Ne, gödürenkim boğazıptım. Täze gödürenkim. Qarar näme boldy? 2 güne hemme zatdan planlar taýdyp başga bir şäherge gelmäge çykjapdym. 5 saatdan şäher planladym. Kiew'de oturman biraz gidip gaýdaýyn diýip. Soň ýatdym. Daňla gitmedim şol. Turup daňla gitjekdim. Bir tarafdan gözüm görür ýa-da çek gözüm. Ayna herinde ýüregim ýaryldy. Gıpgıdal, soň bir erinlen ýarap goýup sarganylar bar eken. Soň şeýle biledim, ýygyny tapşyrdym, gitmedim. Soň biraz gowlanşança garaşaýyn dedim. Şu anda nire var ya? Kiew'in en çoğun yerine dünýäde birinji ýerde durýan eken en çoğunlukda metro duralgasy. Şu anda öwrenip bilemek da adamdan ýanyna çekmän. Şu anda Kiew'in dünýäniň birinji ýerinde durýan en çoğun metro duralgasyna gidýär. Ente öwredem gidip görmedim hiç. Şu birinji ýerde bar ýa. İnternet heret gördüm mene. Soň şu töwerekde Kiew'in en meşhur uly parklarynyň biri bar eken. Mariinski parky diýip. Şoňa gider. Aýşeýdi baýanlar. Metrodan düştüm. Bir metrodan var yani. Lastan hafta teatralna düşüp, bir metro bilmedi, onda da Arsenalna metro. Arsenalna.
Şäherine köne mi? Şuram gidip görken bir kişi gözleri biraz daha tepkiler ağırdan varken gözlerine hem geleceğim rahat boladım. Sonra tip olan elimden ben kırmızı gözle elim makam yani. Ertesi gün ben sonuçta orada atarım var. Tamam sahiden yolum. Para sahiden böyle sahiden. Doğrudan doğarsa bomben doğru. Sonra lütfen buradan destekler daha sonra çok ikinci öyle. Elbette bir tarlalar ayetlerine kadar var mı? Buradan dini var bu. Ne zaman da çok şekilde yapmalar tamam. Böyle bir yoldan mesela var. Benim